للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Oltor adamlar üçün ki yaxşı işlerini edipdiler, olar üçün yaxşılık bardır, o artık maştaatda bardır. Oların yüzüne qaralık degmez ve xarlık degmez. Şolardır cennet ehlileri, şolar cennette hemişelik qalar. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Bu oltor adamlar ki teleke işlerini kesbetipdiler, telekeliğin cezası öğri yani teleke bolar. O şolarını xarlık örtör. Şolar üçün Hudaýyň azabından saklayan yoktur. Goýa şolaryň yüzüni qaranqy giýjän bir bölegi örten ýanydyr. Şolar dowdahylardyr. Şolar dowdakda hemişelik qalarlar. وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا مَكَانَكُمْ أَنْتُمْ وَشُرَكَاؤُكُمْ فَزَيَّلْنَا بَيْنَهُمْ وَقَالَ شُرَكَاؤُهُمْ مَا كُنْتُمْ إِيَّانَا تَعْبُدُونَ. Yad et ol güni ki ol günde şolaryň hemmesini gawrdan direldip turdars. Ondan soň müşriklere aýdars, siz we şerikleriniz jaýyňyzda durun diýip. Ondan soň şolar bilen şolaryň şerik tutýan zatlaryň arasyna tefriqa we judalyk salars. We şolaryň şerik tutan zatlary aýdarlar, siz bize ibadet etmediňiz diýip. فَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ إِن كُنَّا عَنْ عِبَادَتِكُمْ لَغَافِلِينَ. Pes Allah tebarek ve taala kafidir gowah bolup biz bilen sizin araňyzda elbette biz sizin ibadetlaryňyzdan gafil we bihabardyrmyz. هُنَالِكَ تَبْلُو كُلُّ نَفْسٍ مَا أَسْلَفَتْ وَرُدُّوا إِلَى اللَّهِ مَوْلَاهُمُ الْحَقِّ وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. Şol wagt her bir insan näme amel edenni we ahiret üçin näme amel takdim edenni biler. O şolar qaytyrlyp özleriniň haqiqi maliki bolan Hudaýyň ýanyna eltiler. O şolardan awwal batyl ibadet etýän zatlary gum bolar we gumrah bolar. قُلْ مَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَمَّنْ يَمْلِكُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَمَنْ يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ وَمَنْ يُدَبِّرُ الْأَمْرَ فَسَيَقُولُونَ اللَّهُ فَقُلْ أَفَلَا تَتَّقُونَ. Ayt sizlere asmandan we yerden rızık berýän kimdir? Ya kimdir kulak we gözlere malik bolýan? We kim çykarar diri zady ölüden we ölü zady dirden? We tamamy işlerini kim tedbir eder? Pes şolar aýdarlar, bu zatlaryny etýän Allah tebarek we taaladyr diýip. Pes sen şolara aýt,
aya siz gorkmaýaňyzmy? فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون. Pes şu geň işleri etýän Allah'dır, siziň hak perwerdigaryňyz. Pes hakdan gaýry, ýani tawhiddan we Hudaýyň ibadetinden başga zat ýokdur, meger gumrahlyk bardyr. Pes tawhiddan başga öwürlip munsarif bolup nirak barýaňyz? كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. Şunun ýaly sen perwerdigaryň hukmy fasyklara we imanyny halis Huda üçin etmeýän munafyklara Hudaýyň azaby bilen eden hukmy sabit boldy. Çon olar be hiç wajh iman getirmediler.